Assalamu alaykum Türkmen oglanyň gyzy. Bratwa, bugün bizde türkmen dilinden test bolýar, 4 san sorag berilýär. Şo 4 san soragda ikisini kim bilse, şular ýalyk Jordan firmadan представителden şular 5% gidişini kart tutýar. Biram 50 manat bayraq bar. Ço let's go проверим на эрудицию, näl türkmençe näl bilýärden bilen oglamagyna paýjam проверим. Ta. Gyzlar salam. Bizde bugün türkmen dilinden test bar. 4 san sorag berýän türkmen dilinden ikisini jogap berseň 50 manat bilen şular ýalyk Jordandan original magazin представителden kart bar. Barlak görelmi? 4 san sorag berjek. Let's go mu? Kommentariya türkmençe näme bolýar kommentariya? Kommentariya näme da? Kommentariya etýäňe bir näme bolýar şu türkmençe tapsan agay. Kommentariya näme bolýar? Поехали дальше, let's go. Türkmençe kalbasa näme bolýar? Bilemem. Bilemekmi? Magazinde näme diýip soraýan? Kalbasa. Şoklat. Şoklat, вот правильно, bir. Şoklat. Вот супер şoklat, doğru, правильно. Şoklat. Bilýän eken. Şoklat. Eşdiňizden bratwa, kalbasa da şoklat. Podval näme bolýar türkmençe? Podval näme bolýar? Podval. Yerekdi. Yerekdi yerde min goloýrak. Goloýrak, ýöne däller. Yerdemin. Doğru, yerdemin. Yerdemin. Ýokdur. Yerdemin bolýar, doğru. Yerdemin. Billah yerdemin. Nerede iş ya? Svarka var, svarka. Näme bolýar svarka türkmençesi? Svarka iki demir biriktirmek. Ot bilen berkitmek bolaymy? Anfatda menen bilem okdy. Yaşam. Geçtik diýär. Ameliyat türkmençesi näme bolýar? Şu ýaýyşyny çaň nemese? Ameliyat. Yumurtka bişirýän bolaymy? Yumurtka gap. Ece gel nahar yeli, näme pişirdim? Yumurtka çaktım diýen onda. Yumurtka. Yani şu naharyň ady näme? Pomidorlu yumurtka. Yumurtka pomidor diýsen. Ja, işiniz pomidor mu menemen? Türkçe däme o? Ne, şu ort mektep gutardım. Heýgenek. Bilýär, nirden bilýär? Anfatçak bir dat bereyim. Krişa näme bolýar türkmençe krişa? Krişa. Çatır. Çatır mı çatır? Çerdak. Çerdak. Orsada çerdak mençe. Çek bolýar. Üçük tuwala ma hakyky türkmen aýt. Adyňyz näme? Türkçe. К сожалению, сегодня теңгуныңда hiç günüm menki дали. Чё, ладно, в следующий раз удачи. Ну, в следующий раз обещаю, что твой будет день, хорошо? Давай опять. Не пипота, давай гитпе. Ну хорошо, поздравляю тебя, вот такой вот икашкой. Что я Jordan магазин ва, Jordan представители, короче, деме. Оуҙаттар ва, шунда барсаңыз. Кроссовка, эшик шло я, Jordan эшик. Бөлüşörсüň. Бурам bir мороженжик, ол bujuk yersin. Bo, sağ ol, tekşa, давай, sağ ol, sağ olun. Bärde bilýän ekenler ha. 50 manat. İşten açık olsun. Спасибо вам. Па, удачи. Давай, пока-пока. Soyuk koyuyor da iki soğukta ikisini gön billah. Давайте, kutlayan. Давайте, пока.